Bu gence näme üçin aglap otuyor? Saka dursun hoca aklan ýökejödi näme üçin otuyor? Gowsy yarım saat ýa-da taraly belelikde tomaş edeli. Häzir alaýyk 30 minutdan bir çağajymyň arzuwy hasyr bolýar. O näme diýdigim 2020-nji ýylda maňa şu wagtky türkmen wagtlara jaýlamana salana dekinat gepleşigimiň ýadgar edýär. Şoň birinji sany ýadgar etmek üçin men marak etdim. Marda şo ýaşymyzy gördüm. Şondan gyýjaşyny habarlaşyp gelýän bedenki jejek gyýjaşymy Leyli Jigimi Saka Dursun Hojak bilen görüşmegini diýsen arzu edip börekeni. Allahjan her bir zadyň nesibeli güni wa diýilýär. Buňam o gyýjaşymy nesibeli güni. Şu wa Saka Dursun içinde otur häzir gyýjaşymyda mardan gelýär. Öňünden garşylaýar. Oň üçin garaşylmadyk sogat mähribanlar. Oň öde hiç zada bilen ok en atasyny aýdamda özüne aýtmaň, seligeýe alqaýt ýasyp aýdyň diýdim diňe. Başga galan zat aýtmaň goý çağajym öde bilsin, öde duýsun. O ýaş 2018-2023-nji ýylda Diana Gurtskaya bilen ýürüti Moskwa gidip öde şol aýdym üçin dua edip ulu konsert ikisi bile dua etdiler mähribanlar. Şu wagt ýa-ni tasma SMS ýa-da paýtagta akitjek seni seligeýe gedelenjek akitjek diýip alqaýtdylar. Paýtagta gelermede görä men Saka Dursun Hojak bilen görüşäýet edim diýip çöreýip oturdy. Näle gowdy ýa mähribanlar. Häzir benimle görülecek gel galan zatlar özüň görüň syna. Uzaklarda kalan ekin senin katnan yodalarım Mehrem mehre karan ekin senin katnan yodalarım Oy! Ya dayılan Şugun hormatly tomaşaçylar, şu Leyli Jigimide bir sürpriz bolsun diýip, şuňa sowgat bolsun diýip, şuňa duýdan taşyň bilen duşmana geldik. Gowmy adaýlaň? Hawa gowy. Gowmsydan? Hawa gowy jigim. Nähil gowmy? Hawa gowy geldiňmi? Hawa. Tanadyňmy meni? Hawa. Näde tanadym? Sesim Odalarym diýen aýdymdan tanadym. Sağ ol. Sağ ol. Sesim aly bildiňmi? Hawa. Gowurýanmy men aýdymlanmy? Hawa. Sizin fanatyňyz dagy näme? Men Saka Dursun Hojak bilen gowurýany benim. Ene käbäbedem aglap otyr, aglaman genjem. Jigimi ejejany bilen, mehman käbesi bilen ýürüti Mar welaýatynyň men ýanyma şu jigimiz begenre inip şuň ejesi ýürüte geldiler şuň. Gel Kerem, geç otur gel, geç tutay. Geç otur. Näçe ýaşyňdan bäri aýdym aýtdyň? Men şu kiçikligimden näre 2 ýaşymda sadece wardym, şondan näre aýdym aýtdym. Şeýlemi? Tuwalemy? Genjem, SMS ýaşy otur. Hälen bu oglan niýe men emosiýasyny göresim gelýär Leyliniň diýip. Nähili emosiýasy bolar diýip bara. Şoňa garaşyp otur hälen. Ýoluň ak bolsun jigim. O arzular aýdasym gelýär. Bir ýüregiňde besleýän maksatlaryň, arzuwlaryň bar bolsa, şol arzuwlaryňy Hudaýjan seni ýetirsin. Bugun men bilen duşuşsaň, ertir bir gün ýene beýleki bagşylar bilen, dünýäň bagşylary bilen duşuşmak bilen aýdym aýtmak saňa nisip etsin. Sağ olun, sağ olun. Sizin emeşiňizden güçlü. Sesin belent bolsun, arzuwlaryňa ýet. Ejen janam näme? Hemişe daşyňda pena bolup geçsin ýanyňda. Sağ olun. Sağ olun. Häzir
Şo sizin bal şemaly diýen aýdymyňy ýöne şo oturan jerimizde ikimiz bile ýerine ýetireli. Hala, hatlaryňa ma aýtýan ekeniň. Hawa, söýgü hatlarym. Men onda başyn başlan ýedin sen artık söýgü hatlaryň aýda ýala. Hawa, şeýdä. Oylar meni ayladı da idıma, açıp berdi hakidamın gatların. Görsem şinnem yatan eken bukcamda senin maňa ýazan söýgü hatlaryň. Görsem şinnem bile, görsem şinnem yatan eken bukcamda, senin maňa ýazan söýgü hatlaryň. Canın sağ olsun jigim. Hemişe sungat ýolundan näme arzuwlaryň bar bolsa, Oy seni görmüň üçin ne çeýler görsem şinnem yatan eken bukcamda, senin maňa ýazan göwnüň açyk bolşy ýaly, daim ýoluňam açyk bolsun. Daýjan hemişe penahyna saklasyn. Ýene-de näçe ýyllardan teň bilen duşuşmak, köp başlar bilen, sunuga diýişgärler bilen duşuşmak, halka hyzmat etmek saňa nesip etsin. Hawa, sağ olun. Onu özüňem men bir aýdym mehinden beray bir kupledini. Bolýar. Aýdaýdym aýtjak. Bal şemaly. Ýar. Nurlu gün altına mengdeş, dem salanan keşte yali, keşte men bağlıtıma mengdeş, dağdan inen çeşme yali, keşte men bağlıtıma mengdeş, dağdan inen çeşme yali. Dünyadan öplele zara, söýüp mukam kakıp tara, gowuşanna yar yara, bugün göne teşne yali. Sesim sada koşar yali, Alham alıp coşar yali, yaşlık yada düşür yali, ügüs yine bağışım hali, yaşlık yada düşür yali, ügüs yine bağışım hali. Canın sağ olsun. Köp sağ ol jigim. Sesin belentden ýanglansyn. Sene sağa dursun söyledi. Bizim Leyleciğimizin diplomları ama yürüytü. Tuğlama. Ene bir näme de diplom, Hormat gaty. bala hormat gat bir Ha, tomaşaçylar. belaya trost diými? Tuğlama. Öne kaçan Rossiya döwletinde alan diplomy jigimden. Jana bilen aýdanda berilme. Hawa. Tuğlama. Ha, bu hormat gaty. Ha, bir näçe hormat gatlara münasip bolupdyr. Zajgi звёзду diýip çağajyklaryň arasyndaky bähtäşiklerden diplom alypdyr. Diýananyň adyndan jigimide sowgady tuğlamy. Bundan hem beýlek üstünlükler kemraň bolsun jigim. Kän şular ýalak sowgatlaryň üstünlükleriň iyisi bolmak saňa nesip etsin. Hawa. Abrahim. Men beni sakı dursun bilen duşuşarım ne fikiremedem. Moptuma. Wagt. Ora, tek sana başga da başlar bilen duşuk sowgat ederdiň emeň bilen. Dogry dämi? Nesip bu başlangıcın ta. Leylican. Halkymyzy, şular ýalak jigilerimizi, onda da şeýle bir suňgada ihlas edýän, höwes edýän jigilerimiziň arzuwlaryny hasyl etmek hemişe biziň borjumyz bolup durýar. Şular ýalak insanlary begendirmek, buýsundurmak bize ullakan lezzet berýär. Yurdumuz parahat bolsun, asmanymyz arassa bolsun. Şular ýaly arkadagy serdarymyzyň saýasynda asuda asmany parahat yurdumyzda aýdymçylarymyzyň sesleri, aýdymçy bolmagy umyd edýän, ýüregini besleýän jigilerimiziň owazlary,
sesleri hemişe belentden ýanlanyp dursun. Janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun jigim. Sesin belentden ýanlansyn. Sağ olun. Bize şeyle eşretli döwran peşkeş beren. Bize bakıp altın gücüne yaşayan, bize okumaga, öğrenmege, şular ýaly aýdym sasy notuna giň ýol açyp bermege, ola mümkinçilikleri döredip berýän. Türkmen halkynyň milli lideri, Mehriban Gahrman Arkadağmyň peder ýoluna münasip dowam etdirýän hormatly prezidentimiz Arkadağly Gahrman Serdarmyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, tutýan tutumly işleriniň elmi damary başlykdan we başlyklary beslenmeni arzuw edýän. Sag bol Aýdanyň. Spasiba, Leylijan. Janyň sag bolsun. Biziň sowgadymyzy haladyňmy? Hawa bege, nimasyn men bu takdyrdan hojak bilen görüşärnip fikiremedem boldum. Saňa garaşylmadyk sowgady derleydik. Ejeň öle men jaňlaşdy. Bir hepden we habarlaşyp gelýän. Aýdaýmagan Leyla, aýdaýmagan ne? Ejeň aýdan näler aýtdymy? Yok aýdym. Benim mara. Näme diýip alqaýt ejeň alqaýdanda? Yo, ne? Nirak gitýärdi soransyň sen? Awa soradım. Wada dikkat. Aw aşka wada diýip. Aşka wada diýdim. Demä, işin sowana däler, nirak bar ya? Näme diýärdi ejeň? Awa. Ece näme diýärdi? Nirak görýän aşka wada näme üçinler diýip diýen nawlanlara. Yok sen şu taýgeden jakçy. Wagtjana käbäm döne. Ene bugun Aýmana saňa sowgadym taýinlapdyr. biz size sağa dursun köp sağ olun. Öreýtem aý bölük me bilen adyndan jan. Ene. Sağ olun. Hawa. Şeýle hem bugun Elijana ne öýde oturmana yumşajyk gerde aý bölük me bilen adyndan stol sowgadymyz edýär. Elijana. Inni nisip bola çağırın ki daýyp çağıram men sen, bolmy? Nesip bolsa. Aýtma çağırın. Bilen duşşatyň gelýär. Şu mehri peru diýýär. Şoňa aýdymlarny aýtjan, ýöne esas sen aýdymlaryň gowy dinleýän men. Mehrade men Aýdaryn. Sen hakda. Bilämi? Nesip bolsa. Sag bolanda. Tagdyrsın. Hop. Böyle. Alça. Näme diýendirýän? Yok, şunu endi. Ya. Endi. Ne Aýdar? Oy. Döneyin. Men bilen habarlaşdyrasyn. Nesip bolsa. Nesip barsa. Nesip. Bir ýa-da sonra düşerýärmi? Bana. Bolamy? Hani nime tagdyrsyn bilen kim? Bol. Getirmeň özüm alyp bereýin sen. Howady, bol.